Parat şifahanasyna deýin jalyan we saglygyny dikerdiýän edi diýilýär. Şu wagt şifahanamyzyň meden merkezinde teatryň artistleriniň gatnaşmagyna sahna oýunlarynyň başlananyny size ýatladýar. Oňa siziň ähliňizde tomaşa etmäge çagyrýar. Ünsveriniz şeýle sag boluň. Alo, salam. Oy. Siz näme tamam türmüsüňiz? Sağlyk goda pensiýon bilen ýergen ýola düşür. Men biraz gytlanýar. Şifahana teatr gelipdir. Bolýasyň jaňlaşar. Sag oturuň. Eyvay. Teatra gelle dip goýup goýberdi. Şifahana diň salmana gitdim ya işlemene. Mene düşünmedim. Arasından saylan yarsın ay bolu. Toy günü sayınladım seni perizat. Yüreğimi veyran eden aynı gıyız. Başla. Aynı gıyız, aynı gıyız. Pek sevgim aynı gıyız. İntizarım aynı gıyız. Dolun sonu aynı gıyız, aynı gıyız, aynı gıyız. Pek sevgim aynı gıyız. İntizarım aynı gıyız. Seni sevdim aynı gıyız. Sağ olun. Gelip durun. Sağlıkta görüşelim. Sağlıkta Bolýa. görüşelim. Sağ Hoş ol. sağ olun. Siz bar verin. Bolýa. Mene mädir bar ya. Assalamu alaykum Mehmet Wa ağa. aleykümselam. Döwlet ýödüňmi? Özüm. Tüweleme. Edil etdiň jallyk. Batığı da Mehmet ağa. Derik geleniňiz bilmendir. Bilen bolsak çaýa çağırardyk. Çay ne tip bolsa ýene bir gün içer. Ben ulagda garaşarım. Bar ver. Menem bar ya. Şu ýygyň çykyşy hazam täsirli boldy. Howa, Ferhat tejribeli artist. Ha. Ferhat diýsene. Howa Ferhat Familýa näme? Ýagmyrov. Ýagmyrov. Tüweleme. Aynur. Aynur. Be. Aynur. Inne 35 ýyllar şo suraty her gün iň bolmana bir gezek eliň alýan. Ýadyňdan çykarsa bolmadymy? Recep. Hey munamır ýatdan çykaryp bolmy. Yer bolýa. Bu spektaklyňyz barmy? Bar. Şu gün akşam oynasak, on soň täze mewsime täze eser bilen başlamaly. Ha, gaty gowy. Keşipleri paylanacak. Aha. Bilmedim de biz onda bolarsmy, bolmarsmy. O zatlar hissiyora bagly. Bolarsyň nesip bolsa. Indi seňem tejribeň tüweleme diýerse bolan. Ola doğru. Ene. Vay. İçtiniz mi oğlum? Awa, ene Vay. saçım gowurlypdyrmy? Vay tüveleme, ödün ördün mü saçını? Haw ene. Tüveleme, katığı örpsün balam.
Kaka, Ece, Brat tijen tega gowu olardy. Bolýar. Bırak Olar, barsak olar, boldy. olar. Merdanın gidenne eýýäm yarım sagat boldy. Gaýdym Gülalek, Bardım kaka men hel taýýar boldum. gel onno. Aynur, Ha. bugün gaýdyň soňky synagy. Talip bolmagy bir adamy galdy. Hanonno gaýdymy da bir ýaxşy arzu etdi. Qyýdym düşümli bolsun. Sana ulu üstünlikler arzu edýän ilmi damada ýoluň açyk bolsun qyýdym. Sağ ol Ejemjan. Bolly, galan arzuwlar men özüm eder. Bolýar Yörüň. oglum. Yörüň hani. Hany bolun onda, bolun. Bitti kaka. Ala dalı görünýärler. Näme boldy? Oğlum Muratsan mı? Aha. Askavada okuwa sinaşma etdi. Oho. Hey, şu edekten bolmadım ka. O ente hol resur bolsak diýip ýörsmü? Rejissor den ho. Resur bitti kaka. Rejissörlay, rejissör. Ah. Muratsan sanatçı. Oğlum, alo. Oğlum, Muratsan. Geçleyemi. Kaka. Näme diýär? Ha? Kaka, eşitgen mi? Alo, geçleyemi. Geçleyemi. Näme diýär? İyi diye. Näme? İyi ne oğlum? İyi mi kaka? Aytdım ha men sana balıkçılar vardı, Hökman kino düşürörün deyip. Oğlum, girdin mi bu? Hawa, kaka. Ben şorluğa girdim. Rejissör vardır. Oho. Berekin var oğlum. Oğlum rejissör. Ağam. Ana. Yav. Ay. Gitti. Yine gitti. Hoppa. Yine şey böyle. Hop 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 hop. Ana. Berekin var oğlum. Ay. Bitti kaka. Kılayma ha burada. Yıkılık kesin. Oğlum yıkılmalıdır. Alo. Be, kakam telefonu fuğa sıraydım kana. Keywani. Neredeydin? Keywani. Ama ne dutsallıqa? Keywani. Neredey? Ne molly? Verdim ngay. İsteyen mi? Oğlum Ne molly? Muratsan neden yediniz tutla yiripten? Vay Allah can yeterine şükür. Değil mi? Bitti balıkçılar da bugün toyda. Hut söyle. Ay toy. Üstüvaşın ne la? Ya hislay. Ya kavar estip. Dengiдің orta arasında kayıktan çıkmalık kaydı versin ha. Ho. Dine beginirlik var eken o. Yo anam o Keywani. Uy. Oho. Pergat mı? Oho. Sen yerine bari ver, hadir menden kofi alıp bar yani. Bolya. Oho. Pergatsan gelyen mi sağaban? Gelyen. Yo neme nay pergatsan? Burada destim. Oo. Askavada gidiyen deydilerlay. Gidiyen mi? Aşkavada? Ya inta göğünme müstün ok mu ya?
Oho meňin tek gada ojokdan gelenme köp bagt duran oga. Näme aşka baday? Aşsam senden bir tapaýaň. Neme per kaçsam ki sen beni mekta diyecek kollum. Näme üçin? Neme be aşkıvatta da olup işlenme. Ön gidip görmezsen yaydan yanmay. Bol ya. Ýöne bir şert bilen. Neme şurtu? Men näder başlaryň ýanyna barýan. Aýdyma gaýdyp gelýänçä. 2 aýagyň, 2 elin jüppem. Ha? Eddil nizama duranýar durýan şeýdip. Kim näme sorasa, kim näme diýse jogap berenýärsiň. Bolýarmy? Akityan da mı oğlum? Şertim bolmasaň akidýan. Bolya. Gitdim onda men. Bolya. Ýöne podaýmagyň, bolsaň galýansyň. Bolya, bolya. Muňa näme boldy? To. Uy, aşşa. Sen garawul bolup işleýärmi? Ya garanty. Aşşa? Sağlıkmı? Näme bolýar saňa? Salam gaderdan iyleşler. Bugün teatra ýyşe gelemizde. Üýt köşkmör teatrin akwala duş geldik. Elbette teatrymyzyň garaguly ene. Şu biz bilen sahna oýnyny gurnaýar. Biz bilen galam. Barnasyklaryňy ýokaryp, ýörüzük bar. Bu bolsa, diňe bir teatrymyzyň artistleri dälle. Garagulyň öz başarnyklaryny görkezýär. Seredi. Indi bolsa. Aşyr Murat. Gurnaýa gidelim. Näme bolýar saňa? Hayran galaymalay. Yegişmäni aşçıdan başga adam tapmadylarmy ka? Hani ýör? O bolay başlyk. Aşsaň özünden ömme. Yeri bolýar. Saňa bir habarym bar. Aha. Aşgabatdan saňa çakylyk geldi. Alo, Gyýdymjan, gowmaýak daýlaňyz. sagyrgyn otyrmyň balam. Hudaýa şükür sedem sagamanmysyňyz eçe? Şükür Allah'ım şükür. Gyýdym. Hoş habarym bolan soň jaň edäýdim. Jigiň bir atjan talip bolupdyr. Tu eleme. Gutly bolsun eçe. Sagaman jokosun begennim. Sag bol. Ini nähip bolsa jigiňe gyýdy gözläber. Bor eçe. Uy eçe. Şu gün men balypmam synagdan geçti. Olam talip boldy. Goýmy dost. Dost, sen aýsyna tapşyrdyň. Aktyorçylyk sanawatyna. Menem kino rejissor. Onda kimiz bilisler. Men sen kino düşürürün. Bolya. Hükman bilisler. Bolya işler. Awa, 4 ýyl bileýisler. Gülelek mayon. Gülelek. Salam Gülelek. Salam. Men Murat. Murat? Maysaňjysy. Maysa? Gelnejeň maysaňjysy. Uy, gowum Murat. Gowy. Bolanak. Gülkünstärle. Başlanyç ýok. Başlanyňy bolmady komediýa, bu ýam tragediýa. Duralwada wagt saklanýar, adamlar dymyp garaşýar. Kimdir biri ýol wedleýär, kimdir biri ykbal wedleýär. Doğrudan bir hili yürek kızgınç kahkası. Şu men aydım ütkösem ne hili verýän? Şu özüm vara. O per aydan aydım şu gözüňe getirýän näkem ahal. Misal üçin. Dinle kahkası.
Sen ýaňy nämeden bilýärmi? Aydım. Sen maňa eserimiň başyny başlamaga kömek etdiň. Menmi? Owa. Mene sana dramaturg diýedim. Wah, men dramaturg, ýöne sen men ilhamym. Onu menden go operaýdym çykýarym hana diňle. Ey. Nire varýaň dinleýe. Salam. Kim ayvi? Somy. Ani? Täzişkär öýdän. Aydımçı alla. Aydımçı diýdiňmi? Görüňokmy gitarasyny? Doğrudanam. Şumka täzişkär. Şeýleýden. Aýdymçym kawy. Salam aleykum. Salam. Salam aleykum. Ferhat, wa alaykum. Bolmaýa daýlaňyz. Geldiňmi? Hawa, geldim. Kardeşler diýene tanış boluň Ferhat. Bugün biziň aramyzda Lewabyň Seyitnazar Seydadyna saly drama teatrynyň artisti işe geldi. Biz onu teatrymyzda, täze eserimizde çykyş etmek üçin çağırdyk. Gollalyň. Hoş geldin oğlum. Sağ olun. Şowlu bolsun. İşin ileri olsun. Düşümli bolsun. Sağ olun. Salam aleykum ağam. Wa alaykumussalam. Neme? Ağam, Oğuzhan köçesindäki destan ýazgyly jaýa gidermiň. Ekderniyim yor. Salam. Salam. Oğuzhan köçesini elti bilýäňizmi? Ýör jigim ugrumuz bar eken. Neme? Daý. Daýjan, siz öňüne geçip bilmersiňizmi? Ha, maňa diýeňizmi? Howa size. Ha, menem daýjan diýeňiz bolun sürüjä diýeňizmi kaňy öýdüp durdum. Menem sürüjümden öňe diýere geçmilkä diýip pikirde oturdum. Görýäňiz, daý. Men ulağım öňkü gapysyna däl, ýyzky gapysyna dur. Nemede? Men iň ýakyn sirdaşym şu gitaram. Sen gowuzjygym şu öňdäki daýa ha işlet. Aýda kolun sözüm ýokdy diýip. Ýa-enim gaty köle ekenim. Daý bolsaň daý diýerlerde. Görnüp durasyň ýaşyň ullugy şondan. Özüňden lerka adama daý diýmek hormat filan bir görnüşdir nim. Süýşwerik nim sen? Sen jigin şahat ýerde oýa gülüňi. Be. Sono. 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 Tova. Yüregim yardyňla kapıdan yerinde bir artınçıra ayırlar. Gönü girýän. Bolýa? Häzir. Sono. Bolýam şu gelşim.
Ana şaholly, sende de oyun kenay. Kapı kakaya kıydım delleyeceğim. Gel kıydım. Hani Ecem nerede? Ana. Ece. Ece, näme işleýäň? Vay, Doglan günüň gutly bolsun. Uzak ýaşa käbäm. vay, sağ ol kıydım, sağ ol. Alece. Tuvalimi kıydım zat barını alıpsın ama. Vay, menen tek saçaklaram yazıp yetişem o. Ece sen bugün arkaýyn diýinjiň al, hemme işimi özüm ederin. Şeylemi. Bolya hana diýinjal ýalla. Sağ ol kıydım, sağ ol. Yaşın da bolsun. Sağ ol, sağ ol. Alo, Alo. Mehmet ağa. Ben şu an 10 saniyede kılacağın öňüne geldim. Oňarpsyň da. Bir de mulayık öýe gynanyk şu an. Alarsın diýip Sen äseyledim. birinci ol, Ece. gel de. Sağ tarapdaky gapa geley. Bolya. Kıydım. Ho, Kapı kakılda çöwüri. bor kaka. Yürü kıydım, saçaklar Ýürje yazar. taýyny görelle. Salam. Salam, daýy. Neme? Mehmet ağa Perhat daý geldi diýip aýdaýyn da. Bolya, daýy, gelin. Assalamu alaykum Mehmet ağa. Oo, Perhatsan. Hoş gördük. Gele göre, gele Oma, göre. ýakşymy adaýlaňa? Yaxşı, gel geç otur. Ha, bolya. Benim şu wagt gelip durşum. Ha. Bugün gelnejeň dogulaň güni. Bilýän gül çemenleri bile geldi şoňsy. Oňarpsyň. Nimelay? O bally hajyň. Sono gidýän aýdmaýadyň şeými? Owa? Al gitarany. Ha bollu, oňam gurrun Mehmet ağa. Birden kem käsir bolsa, aýdarsyň da bolýan. Bolya, bolya. Salam, Salamu alaykum gelleje. gurgun musunuz? Getir şaýyny. Gelleje uzak ýaşaň. Vay, sağ olun, sağ olun. Taňry ýalkasyn. Saňa bir sowgadymam bar. Gowudygyny. Çal. Girdim ova girdim gıyıp, sonra gıyıp seni sonra. Girdim ova girdim gıyıp, sonra gıyıp seni sonra. Bollum gupasız bilbil, sonra gıyıp seni sorap. Bollum gupasız bilbil, sonra gıyıp seni sorap. Ah sonra gıyıp, gel yanıma yine gıyıp. Ah sonra gıyıp, gel yanıma yine gıyıp. Sağ olun. Çemeniňizde de sağ olun. Hemmesi var. Sahna var, mani var. Arman ady yok da. Dede duşuşu, dede duşuşu. Täze duşuk. Be, Dede duşuşuk. bolly. Şeyle mi? Adyny tap berdiň maňa. Täze duşuk. Görýäňmi, käýärem? Ýöne dinläýmegem ýeterlik. Hawa, sağ ol. Uy, ýogsa da saňa opera da gowy Şeyle mi? Kakası Aa. onna şunom dinläýdi. Hani? Yine başladım ay. Dün var ha dün. Talip Seyhüseyin kinonu gördüm. Onna kinoda özüň düşünýär bolansyň. Aşı. Aşo değil o, aşır Muratmin. Ay bolyalay aşı beşi. Dilimi enine edipdir de.
Sen şu at Murat sen. Mesela mırrı mıkkı deyip gördüm. Kovulma ne ayır kurma diyanı. Ay bolýalay, näme diýip durdum aýaňy? Talip tüyüldü ho, zannin talip tüyüldü. He. Hawa, talip söýgüsi. Aşa? Asır Murat o. Oho, pekkan. Aşa sen mi? Tanımanırnay. Tanımadın mı? Asır Murat ben. Aşa sen yeri bu yerler neri ho? Evet, Asır da Asır Murat ben. İnni Asır Murat Türkmen Devlet Medeniyet Enstitüsü'nün talibi oldu. Şeyle mi? Katı oy. Yazma söyleme geçen kadar işte Askıva'da gidecek diye taşla kaydanım. Hava. Hava. Sonra ben Sinan'a gelmedim bari. Ha şeyle mi? Hayır, ününün ayıp görmeyeniydim da. Hep bilirim azıklarım da. Aşa. Men hemen şu taydı işleyen. Ay tuğulumu pert işleyen mi? Hava. Bizim şugun teatr bilen tanıştırmak üçün çağırdılar. Şoňa geldik. Katı oy. Mırrı. Men adım Murat. Men adım Perhat. Tanışanma şat. Menem tanışanma Şat. Murat. Salam talipler. Salamu aleyküm. Şu tiyatr bilen tanıştırmagy maňynandylar. Owo, şu bizim spektakıllarymyza gatnaşyp bilerdiňiz. Başlyga özüm aýdaryn arkaýyn bolun. Şulagulanyň adam Perhat bolmaly. Belet lay, belet. Han Perhat sen berket. Men adım Serkel. Şu tiyatrın görünükli artistlerinin biri. Katı oy, katı oy. Owo, näme oňalmaýan, düşünmeýän yerleň bolsa, gönü men ýanyma gelsem, özüm düşünür Bolýar. Sen şu wagt oýnamaly kesmiň birinji düzümini men oýnaýan. Sen bu ikinji düzümini oýnamaly bolýan. İki düzümini de özüme oýnasam bolýar, men bolýan ýöne şu bastyň göwnüne degmeýin diýen. Ha. Asıl mundan gelip çıktı diýsen o. Owo. Bolýar. Düşündüm ağam. Köp sağ ol. Eger mümkün bolsa sizden biraz sorasam olur mu? Sonra bir däl, iki zat sonra. Men bir zat soraýyn sizden. Bolýar sonra. Köp zat sorasam wagtyňlar army kam diýen. Sonra. Şu goloyda surat studio barmy? Surat studio. Hawa, stograkdy. Hawa. Ha, na kapdan çıkaýan ýerinde? Stograkdy. Hawa. Ha, bolýar köp sağ olun. Näme gerekdi? Ha? Näme gerekdi? Näme gerekdi? Köp sağ olun. Her hil adam mara. Wek. Ne oluyor bunu? Salam Murat. Salam jigim. Näme täzelik? Hemme zat gowluk, bir müşteri geldi. Aha. Köne surat getiripdir weli, zeper ýeten yer bar ekenne. Şon kompýuterde oňaryp bolarmy diýip haýyş etdi. Ha. Onsoň kewşirlejilere geçirdiňizmi? Hawa, işläp otyrdy. Suratyň skaner edilen görnüşini siziň kompýuteriňize geçirdik. Bolýar. Häzir görörim. Bolýar. Cemal. Baryan. Cemal. Gelin kimdi, bizimkilerden mi? Yok, mene birinci gedek görýän. Telefon belgisini alıp kalan nersin? Yok, o bizim belgimiz aldy. Erteli özüm jaň ederin idi. Vah. Seni malay melekeninde. Bağışlan oly, näme bolka? İyilikmi? Men hem düşünmän otuyorum. Suratda bir sıra var. Bolýar Cemal. İşin bilen bolýar. Bolýar.
Ay Nur Halipa. Halipa. Bir munt ayak çekayın. Bir munt ayak çekayın diye. Ha, bolya. Dinleyen Mehmet Sarıevç. Çıkışını da gatığı oldu. Sağ olun. Kavat gelen gog olaydı. Yekelikte bir daha sonra inip gördüm. Soran Mehmet Sarıevç. Yekelikte bir daha sonra inip gördüm. Soran. Yekelikte bir daha sonra inip. Sonrasını bastık. Yekelikte diyen. Ha, düşündüm men şu töwerekde durmaslık bolýarmy? Täze sırymyz boýunça sen pikirin gerek. Inesiz iki düzümde de esas keşipde çıkış edýäňiz. Hawa. Haýsy oğlum bu çıkış edýär? Çerkez mi ya? Perhat. Mehmet Sarıevç. Eger men pikirimi aýtmaly bolsam, bir akıllaryň aýdan sözü var. Belki de siz emeşdensiňiz. O artistler üçin erwet keşip ýok diýipdir. Hawa meşhur dramaturgyň sözü. Dogry. Diýjek bolýanym, ýaş oglanlar çerkede merwet däl. Ýöne bir täze gelen Perhat bara. Şonna bir işa var. Duygyny has ýeti görkezip bilýär. Täze eserimizin temasy şol oglanyň durmuşyna has ýakyn görnýär. Düşünýän Halipa. İsleýän jogag mallym. Sağ olun, sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Nerdan? Ha, gowunzy. Gatyp başagayla. Ayne şu wagt tortalaýyp konditer önümleri dükanyna geldim. Habaryň bolmasaýdy, nertir täzeyil. Habarym bar. Sen näme ýüzüň salyk, eýilikmi? Ýerden studiýa işe gelemde bir müşteri könürak surat getiripdi. Oňarmalyp. Onsoň? Onsoň ine şu surat taşal. Bir kiçiräkek öýde şkafyň üstünde duran suratmy? Kakym ezeme surat aýyr diýipdi. Ýadyňdamy? Hawa. Bu surat müşteriňizden ýerden düşdükä? Menem şoňa haýranna. Ezemden sonra aýaly. Ýaňy etsem jogap bermedi. Çykyşlar oturmandyr öýdýän. Getiren kim onu? Wagt bilmedim. İşgärlerime telefon belgisine malmandyrlar. Diňe gelýän çagara şaýmak galýa. Onu näme delliýsene? Kakym bu suraty ýöne ýerden aýyrdan nädir? Sen bunu öýde sezim çykarma. Şatlyk bilen täzeli garşylaly. Onsoň ol kimin bolsa surat almana gelenne gürleşip göräýär. Bolýarmy? Bolýar. Bolýar. Salam. Salam. Qoq niýeme git bazara gelen ýaly. Düşünmedim. Hawa aýdy beriň diňleýän. Biýmada edäýdimmi? Yo aýdy beriň. Ýöne birazajyk ýuwaşrak bolsaňyz kem däl. Bu ýeri kitapxana. Okuyuculara päsgel berýäňiz. Bolýa, bagyşlaň. Hawa diňleýän, sizden nähil kitap gerekdi? Balykçylar hakynda. Balykçylar hakynda. Ýekece ertekili kitapmy galy. Galanam seyrek duş gelýän kitaplar. Onam hana hol gyza gawatyr. Isleseňiz şoň bilen gürleşip göräýin, belki bile peýdalanyp bilersiňiz. Beh, balykçylar hakynda gyzyklanýarlar diýsene. Hawa. Hany göreýin. Beh. Murat, Oui. Salam, Gülalek. salam. Kaka, Hawa.
Çağalarıma ulu hüvesilen ayazavan gelerine aras otuyorlar. Gatı oğda. Neme oğlum? Eceň işleyen teatrına Perhat deyip bir täze artist gelipdir. Eceň ayazaba bolup şondan haýyş edipdir. Ha. Hä diýmen gelmeli ol. He bolya kaka gelse bolya. Oğlum, menden näme kömek? Yok kaka. Arkayın ol. Onda men aýuş öýe girajak. Bolya kaka. Merdan, Ha, Oraz geldin mi? armada. Bar bol. Oraz körpe örnüne oklay. Bilemok öýde olaymasyn. Bäşim. Ay havada bizim dama körpen hizmetinde. O olsa telefon bilen bolyan vakanı ýadygarlyk ýazga geçirip durandyr. Ay, işrak da o. Hava. Salam mehriwani ileşler. Ähli ýerde bolşýaly biziň hem öýümizde täze ýyl bayramçylygy uludan garşalynýar. Olaň ähliseti bilelikde aýazzawa garaşýarlar. Ine şeýlelikde täze ýyl başagaýlygy biziň maşgalamyzda dowam edýär. Assalamu alaykum. Oho, wa alaykum monsi. Goňşy armada. Bar bol täzelik mutlu bolsun. Köýüňe mä çyp barýar. Ay salakçylyk kakş kuksedäy. Ýagşy aştyna diýerler. Hawa. Hom suat nämisin bar? Ay ýok, ütköşk işim bar. On nasy ete kömegetsene onşy. Leşunal, getirerik bunu. Gayret et. Uzak ýollardan belent garly dağlardan ýaly tomuzy güýdi aşy. Haýat baba salamu alaykum. Wa alaykum assalam. Haýat baba, ýankaýdan goşkyny öýde çağalar garaşat. Şeýlemi? Soňa ýana doraýt berdin. Ýöründüm maňa çağlar guruk. Ýörün. Boňsyn itler düzi ber. Häzir gelýärler. Balya. Gelin Haýat baba. Çağalar Haýat babamyz geldi. Ayaz baba geldi. Uzak ýollardan belent garly dağlardan aşyp geldim. Hani haýsyn goşgaýdyp berjek? Men aýtjak. Berekellah. Hani aýdy ulum sen? Qarya dastur ağır. Ayaz baba gelsene çağır. Berekellah. Hani sen hem aýtdyydym? Täze ýylyň arçasy her kime şatlyk getirýär. Körpejeler daşyny, Ayaz baba başyny. Ay berekellah. Sen hem aýt goşgaýdy. Gögül nemmedmeden çağdır. Biz çağalar baktiyardır. Oyun şatlık gülkü vardır. Yetik geldi täze. Ay berekellah. Hani el sarpın çağalar. Ay berekellah. Yine bir gıyıcak adı vadıla yaňy. Nurana gatwer benesini otony itdaýar. Şeýlemi? Ay gatwer tab bolmady ol. Han onu men Nuranaň öýkösini ýazyp gereýin. Onsoň siziň sowgatlaňyzdan beren bolýam çağalar. Ha, Halifa salamu alaykum. Salam, urgunmu? Nurana. Gelani gıydın men ýanyma. Hani sen maňa goşgaýdyp berjekkämi? Bärde öýkülä oturmagydım. Ýör arşaňa ne gideli. Perhat? Halifa. Ayaz baba. Hawa. Tede çağalar garaşýar, suraty düşük. Ha, bolýa. Men Nuranany almana geldim. Ýör gıydym arşaňa ne gider, ýör. Bir Ayaz baba ýörediňmi? Hawa, sağ ol. Oturaýmalyňyz da. Ýok, sağ olun. Men başga-da barma ýerlem. Bolýa, sağ olun. Oturun. Salam. Salam. Oturun. Gecede gelipdir. Hani beýle oğlumun nirede? Sagat 10-na sahna gelmeliginden habar var. Yaňam grimatona girip barýady. Toňam görünmedi. Biz hemmem şoňlar açýar. Bar çağır. Bolýa.
Bir muntagap edin. Şonu ödüm çağırıp geleyinne. Yaşlar gider. Mehmet çağırayım. Otursana Halipa. Otur. Ödüm gideyinne. Hedir. Men vakam o näme geregay? Oğlum. Ha? Sahnada hemmeler sana garaşya. Senne bir ünce var oğlum. Hava Halipa. Düğünün mer biraz duygularıma erkim alırdım. Ecemi atladım. Vah. Ol men artist olmamy, tanalmamy, sahnada çıkış etmem arzu etdi. Kakam pahir irgiden soň meni yekul oldu. Bugun küsünde umuran bolsa begenerdi. Emma nesibeti ýok endi. Allah yüreğine giňlik bersin oğlum. Sağ ol Halipa. Yekejegedek sahna çıkıp çıkışımı tomuş etsedi. Bir gedejigem bolsa bagryma basladım diyen hıyalym ile ulaşıp oturdum. Hey oğlum. Düğün side baramda Bagtiyar maşgılaňyda begendim. Öz maşgılam ýadyma düşüp ejem kakam dağın agtyklarını gowanyp oturuşlaryny gözeňime getirip gaty tolgundum. Aňdym oğlum. Şoň üçinem ýanyňa ödüm geldim. Sağ olun Halipa. Şoň üçin ikimizem durmuşymyzdan töz açyp gelip bir-birimize içime dökeli. Bolmasa sahna bizi basar. Gürleşdikmi? Bolýa Halipa. Bolýa. Ulu başlar edip ilki men başlaýyn. Soň bolsa sen dowam edersin. Bolýarmy? Bolýa Halipa. Edil, sen durmuşunda bolşýaly. Men durmuşumda da bir ümçü var oğlum. Beýdiýsem ters düşünme. Hudaýa şükür, günüm gowy, bagtyar maşgalam var. Biziň öýümizde köne bir surat bar. O surat meni her gün 35 yıl geçmişe dolaya. Biziň gatygy gatnaşýan dulýagşyr goňşymyz bardy. Salam aleykum şe. Salam olsun. Gayrat edersiniz de. Arkayın oğlum. Bolýa sağ olun. Şeýle gowgatnaşýardyk. Çağalam şolardy ularly diýen ýaly. Ýataňyzokmy? Men teatrda işlem soň, adamymyň başga şäherde aspiranturada okan soň, köplenç çağalary şu goňşymyza goýup gidýärdim.
Olan çağıları bolman soň çağı görse gat hamrakdy. Kä günler çağalamyň bir şolardy uklaysa goňşym turmaga dözmän. Degme bugün bizde yataýsyn diýip alyp galýady. Onsoň yollaşım bilen maslahatlaşyp inni çağamyz bolsa şolara berellidik. Iň soňy çağalamyz şolaň öýüne köp bolýadylar. Gözümizin aldyna ulularlar diýip pikir etdik. Durmuş pikir etişiň denem başga yerlere eltäýän eken. Çağamyz 40 çileden çykan soň olar başga bir yere göç gitdiler. Yağmur, bu zatlar doğanın oğanın arasında da bolyan zatlara. Yağmur, dinleýäňmi meni? Bolya, cana, goýay oğlum, goy. Goy bala, gel yat hali, gel. Yağmur, belki yaşayan yerimiz ütködörse, goňşular biraz köşeşerýär. Goy ho, towady. Halis bir zerurluk çykanyna gidämeseň bolmada. Yağmur bolmajak zat ýok, göçäýel Yağmur. Goy ho. Alo. Dinleýän? Sizi günärmen derwulu üçin gaga soňurdyr. Gaga soňur? Hawa, wagtymyz şekli, ertereçeli defini taýýarlyp dur, ýola düşmeli. Yaman Nuroviç, estilýärmi? Bolýa. Biz gaga soňuga göçmeli. Alipa? Başlyk sesdäk na çagyrýar? Wi, häzir barýas oğlum, Bolýar. barýas. Wi, Pirhatsan, tasyatdan çykan eken, aslında men seni çağırmak üçin geldim. Ýör, sahna düşeli. Gurrun soň dowam edersi, bolýarmy? Bolýar Halipa. Ýör onna garaşdyrmaly. Yer bolýa. Inni ikinci düzümün çıkışından göreli. Perhat. Ova. Gelani. Avtomedillak bile duşunu içleri. Çerkez, sen men yanıma artistan yanına geç. Bollu baslyk. Sözlen okudun mu? Hava okudum. Aynur genece halife düşündürmek ökmannel. Men sana bir adaydayın. İkiniz yoğalavçı. Avtomedille duşyanız. Avtoda garaşyanız. Şonna ikinizin sözünüz aşık gidiyor. Bu olsa tomaşaçılarda täsin duygu öğretmeliler. Oňurma ýalay baslyk. Otursan hawa. Bolýar baslyk. Bar düşündüm. Başladın. Oğlum, peteň aldыңmy? Hava dayda. Biziň ulagymyz häzir ýarym saatdan ugrýar. Şeýlemi? Meňem ulagym ýarym sagatdan ugrýar. Şu ýerde çykaraşaýaryn. Ha, dayda beýle bolsa hälki gurrumyzyň ýyzyny dowam edäýli. Ha, bolýa edeli. Onsoň Baslyk. O başga zat gürläp otyrlar abylar. bir gün işten gelemde oňşymyz göçüp barýanlyklar hakyna gapymda hat goýup gitipdirler. Ine.
Şondan soňam şo suhurat men üçin uly ýadygar bolup galdy oglum. Men oglumy her gedek görüsüm gelenne şo suhurat täsir etýän. Bu wagt ullakan oglanam bolandyr. Belki de kaka da bolan bolmak mümkün. Den duşlaryny göremde olan keşfini, öz çağamın keşfini görýän. Gizlemägin. İlki bilen sen şu kapıdan gireňde de, sen güdüňde de öz çağamın keşfini gördüm. Ene oğlum, şu suratyňa tarih şeýle. Oň adyna näme goýdular? Öýmede toy geldi diýip toýul takdy oğlum. Men size aýtmaly mı? Aýt oğlum. İki ulagym senne. Sizin gurrun görýän wakaňyz maňa has goloy. Meňem şun adym Toýly. Toýly? Şoň üçin mümkin bolsa şu suratda geçem ýatlap men size eje diýäýin. Ece. Mehmet Çariç? Mehmet? Mehmet? Nämen pikir ne diýäň? Ak Muhammed. Nämen pikir ne diýäň diýäňmi? Ýani sen ýadan täze duş geteriň taýýarlygyny geçirdik. Owa, habarym bar. Onno eserin ahyryny Aynur Halife bilen Perhadyň ölçü oýnanlaryndan habarym bardyr. Owa, ondanam habarym bar. Näme pikir edýäň? Olaryň keşfi çeýle oýnanlarynyň bir sebäbi bar. Biziňem olar bilen işimiz bolmaly. Awa. Onsoňam durmuşyň özi iň gowy dramaturg. Meni näme üçin çağıraňa maňdym. Gerek bolsa eseriň soňundan seňsleýişiň ýaly ütgedörün. Sawullos. Aynur Halipaň ak goýun toýuny da menden sowgat bolsun. Onsoňam Aynur Halipaň ak goýun toýuny biljek derse. Wagt garnaşam toý edýärdi. Men owa barýan. Sen özüň işgärligiň öňüne düşdi. Agdy berje gatnaşa göri. Bolýa. Halipa, kutlu olsun. Tuvalama uzak gelsen. Canın sağ olsun göreceğim kovduk konu. Size de Huda yeter. Sağ olun. Sağ olun. Al gıydım. Tuvalama, yara oğlum, gel. Bet kaka, yaman ağır oğlu, ödünü bırakın bırakmın. Soladım sen ne ho, yürü. Bak hanım. Hay bağlanacıklam bolsa tatlım. Selamun aleyküm Recep Buda. Selamun aleyküm. Selam. Aynur Buda. Diyem size. Sağ olun. Kutlu olsun. Bağla, oğlum İnne,
Bir Recep bu da Kutlu olsun toylarınız. Kutlu mübarek olsun. Ve de Hudaý etsin. Neme başlardın bu da. Şeysek doğru olan ine. Kutlu olsun. İyi din et ya. Gül ýaly. Ulağınga geldin mi? Yok, ortada. Kaka, alayın şunu. Yine. Oho. Biyem sizi şunu yatattık. Sağ olun, sağ olun. O dolar. Yatak gelensiniz. Geçin saçak başına. Yarım. He, yürüm. Yürü oğlum seni. Karna doyuran. Halipa. Şu öňrek eni hakda bir çıkaran aýdymyňyz bardy. Mihmanlar öyle. Şonu aýdyp beräýin. Salamu aleykum. Salamu aleykum. Sağ olun. Geçiverim. Kutla ya. Geçin saçak başına. Kutlu bolsun. Geldin mi oğlum? Geldim. Sağ ol. Sağ ol. Al şunu. Sağ ol. Recep, Yani bilýän bu kim? Köýne goňşymyz Ýagmyr bilen Bilbil bara. owa. Ene şolaň ogly toýuldy. Inim bir minut garys. Toyly. Gel oğlum. Gel. İnne alıver. Bunun eseri. Gelivermeyen bunu demmeksi... Ne hile? Men tanıdın mı? Yok, tanımadım. Men tanan yok mu sen? Men berden ne lan? Bilen berden ne? Men şehirde artist da menin görlükte artist da. O men... Tanıdın ne? Yok, tanımadım. Getir bak elindeki ben. Sen yadini iyi sevmem doymayan mı? Trestaydan izin mesele etme. Hem beyrak geledin anne. Haydi. Kıydım pahaladın kovçuluğu. Howaja. Menen murada şongodan tutýanlar. Tügöleme. Bir hili bulan birbirinden havar var ya Allah ha. Şeýle öýtýär. Dime onu niktoy bet varçılarda olmalı. Öyle mi? Havu ne deyip orada?
Gülele. Sana bir soğudun mu? Soğudun mu? Soğud. O neyini soğud? Eğer eşlersin. Eşdersin? Güller içre gül açan, eli yurdumu, ak balta bizler, tede ilginli.